Salowmaleýkim. Ýagşymysyňyz? Ganymatmysyň? Haýsy? Şu, şumy şu? Essalowmaleýkim. Ýagşymysyň? Aý, ýagşylyk-a ýokdur, dogtorjan. Eýýäm. Häzir göräýeris. Beý. Seni bir gören ýerime meňzetýäňiz? Aý, görensiňiz, dogtorjan. Siz Tanyş bolaýmagymyzam ahmaldyr. Siz prorabmy? Gaty dogry dogtor jan, men prorab. Bildiňiz. Şu keselhanany guranam sizmi? Edil özi dogtor jan, biz gurduk. Alada edilýä. Muny çykaryp goýber. Goý. O näme üçin düşünmedim-le dogtor jan. Nämä düşünmediň? Men gelenim ýaňy ahyryn entek meni maňa seredenoklar, bejerenoklar, aýagym ýere basybilemok. Böwregimem agyryp dur, üstesine gapyrgalamam syzlap dur. Bilýän. Bagrymam çişipdir. Oň ýaly ownuguşak agyry hiç. Ynha, indiki kwartalda gül ýaly ederis. Şondan öň ölmejegiň gana kepilnama ýazyp beräý. Dogtor jan, dogtor jan. Nikakoý dogtor. Bir düşünişe görüň, dogtor jan. Men ýöräbilemog-a. Bilýän. Şu keselhanany guran siz dämi? Hawa, men. Biz. Şoň üçin kwartalny premiýa aldyňyzmy? Aldyk, dogtor jan. Jan dogan, bizem, bizem kwartalny premiýa almaly, babyrajyk syrkawlary şu taýdan ugradyp. Hä? Düşündiňmi? Aý. Ugradyň şuny. Dogtor jan. Nikakoý dogtor jan. Aý, yzymdan suwagçylar bilen adam soramaga geler, şonda bejir, remont etdirerin, do-do-do-dogtor! Eý, aý bolmady.